أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hormatly musulman doganlar, Allahu tebarek we taala nobatdaky juma gününde edýän we etjek taat-u ybadatlaryňyzy, etjek duaýy-dilegleriňizi, berilýän sadakalary, haýyr-hasanatlary öz dergahynda kabul eýläp, kyýamat mahşer gününde rahmeti bilen razy bolup, Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaatyna nail eýlegen bendelerinden aýlandyrsyn. We Juma gününiň hormatyna Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň, öwliýaullalaryň, sahabalaryň, tabi'in, etba tabi'in, ähli ulamaý alymlaryň hormatyna Allah tebarek we taala biziň ýurdumyzy abat, ilimizi asuda edip, ýurt baştutanymyzyň hem jany sag, başyny dik edip, il bähbitli, ýurt ähmiýetli tutýan tutumly işlerinde öz rowaçlygy nesip eýlesin. Hormatly musulman doganlar, Allahu tebarek we taalanyň nesip etdiginden inşallah öňümizde-de Rejep aýy ýetip gelýär. Hä diýmän Rejep aýyň ýedi Meret aýy, onuň ýedi o Ramazan aýlary ýetip gelýär. Allah Teala ol günlere-de saglykda, salamatlykda, onki süňňümiz abat, takwalyk bilen ýetmekligi Allah Tealanyň özi nesip etsin. Hormatly musulman doganlar, inşallah bu günki wagtymyzda Allahu tebarek we taalanyň biz insanlara Kur'an Kerimde aýtmagyna görä, Kur'an Kerime görä we Pygamber aleyhissalatu vesselam hadislaryna görä we asr-y saadatda Resul Ekrem sallallahu aleyhi we sellemiň sahabalary bilen Allah'yň aýatyna we Pygamber aleyhissalam öz sünnetlerine durmuşda amal edişine görä Gahar-gazap diýilýän zat barada we gahar-gazaba döz gelmeklik barada we geçirimli bolmaklygyň fazyletlary barada durup geçmeklikçi inşaallah haýyrlanarsyňyz diýip umyt edýäs. Allahu tebarek we taala Kur'an Kerimde Biz insanlara aýat-y kerimede şeýle diýýär. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ali Imran surasynyň 134-nji aýatynda Ellezine yunfikuna fis-serra'i wed-darra'i wel-kaziminel gayza wel-afina anin-nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sadakallahul azim. Allahu tebarek we taala Kur'an Kerimde Ali Imran surasynyň 134-nji aýatynda biz insanlara aýdýar. Ol takwa adamlardyr, şeýle bir adamlardyr, bollukda-da, darlykda-da Allah üçin harç edýärler. Ýagny Nähili kyn günleri bolsun, garyp wagtlaram, baý wagtlaram, hemme zadyň bol wagtynda-da, her bir zadyň darlyk edýän wagtynda-da diňe Allah üçin hereket edýärler. Başardygyça Allah üçin harç edýärler, güýç-gaýratynam, elindäki serwetinem. Şeýle bir takwa adamlardyr olar diýýär, kynçylykda-da, ýeňillikde-de her hili günde Allah üçin harç edýärler diýýär. Gaharlaryny ýuwdarlar we ynsanlary bagyşlarlar, Allahu Teala-da gowy hereket edýänleri söýýändir diýýär. Ýani Allahu Tebaraka we Teala aýat-y kerimede nämäni aýdýar? Kyn gününde-de, gowy gününde-de Allah üçin hereket edýän adamyny we gaharlaryny ýuwudýan adamyny we Bilip bolmaz bir adam ýalňyşlyk edäýde göwnüne degenem bolsa ýa bir hata işlänem bolsa, şony bagyşlap bilýän adamyny söýýändirin diýýär. Şo işler gowy işlerdir diýip agzaýar. Şonuň ýaly gowy iş edýänleri diýdigi şoý agzalan işleriň gowy iş hasap edilýänligi Allanyň gatynda. Şo hereketleri edýän adamlary näme Allahu tebarek we taala söýýänligini duýdurýar. We ýene-de bir aýat-y kerimde A'raf surasynyň 199-njy aýatynda Allahu tebarek we taala gahar ýuwutmaklyk barada şeýle diýýär. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Hudil afwa wa'mur bil urfi we a'rid anil jahilin. Sadakallahul azim. Geçirimliligi esas tutuň. Ýagny esas zat geçirimli boluň diýýär. Geçirimliligi özüňize esas zat edip goýuň. Gowulygy emr ediň diýýär. We jahillerden-de ýüz öwrüň diýýär. Ýani türkmende bir söz bardyr. It bilen deň bolsaň özüňem it borsuň diýendir. Näme diýdi Allah Teala? Gowlugy emr ediň diýe, geçirimlilik hem diýe. Esas tutunyň özüňizi diýe, jahillerden ýüz öwrüň. Ýani jahil adamlara nefsini uýaga-da ýalňyşlyk edäýen ýagdaýda-da siz takwa boluň we näme? Hergiz Allahyň tebarek we taalanyň buýrugyna, emrine boýun bolup, geçirimli boluň diýýär. Ine aýat-y kerimelerde Allah Teala şeýle aýdýar: Eziz jemaat, Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem ýaňky birinji okan Äli Imran surasynyň 134-nji aýatyny hadys şerifinde şeýle aňladýar. Bir gün sahabalar bilen otyrka Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem aýtdy diýýär. Öňem bir wagzyň arasynda degip geçipdik, ýöne esas mesele edineliň şu gün inşallah. Ýatlatmaklykda bir fazylet bar. Bir gün sahabalaryna aýtdy diýýär. Kyýamat mahşer gününe çenli, kyýamat ahyra çenli meniň ymmatymdan diýip diýýär, 500 sany ýagşyzada ýaşar diýip diýýär. We ol 500 sany ýagşyzada 5 ýüzlüginden azalmaz diýip aýtdy diýýär. We onuň daşynda 40 sany öwlüýä adam, Allanyň dosty, pirlik derejesine ýeten adamlar ýaşar. Allanyň dostlary ýaşar meniň ümmetymdan 40 sany diýip diýýär. Olar-da kyrklygyndan azalmaz diýip diýýär. Ýagny 40 sany öwlüýä, pir adam dünýeden biri gaýtsa 39 boldumy, 500 sany ýagşyzadaň biri şo derejä ýetirilip, 39 kyrka dolarlar. Bärden 499 bolup, muňa-da bir normal gezip ýören şerigatdaky takwa adamlardan Näme? Ýagşy zat edip, bu 500-i 499 500-e dolarlar diýýär. Şular 500-lükden, 40-lykdan azalmaz diýip aýtdy diýýär. Onda sahabalar sorady diýýär, ýa Resulallah, ol adamlar artykmaç namaz okaýarmy, artykmaç Kur'an okaýarmy, artykmaç agyz bekleýärmi? Näme artykmaçlyklary bardy olar kyrklygyndan azalmaýar kyýamat ahyra çenli? We näme artykmaçlyklar bar, ol ýagşyzadalar bäş ýüzlüginden azalmaýar. Fazileti näme, hikmeti näme oň diýip soraýar. Şonda aýdaýynmy olar nähili şo derejä ýetipdirler diýýär, olar artykmaç namaz okanak diýýär. Pygamberlere berlen bir häsiýet bar bir küsany, şol häsiýetleri elden berenak olar diýip aýtdy diýýär. O nähili häsiýet diýdi, üç sany häsiýet diýip aýtdy diýýär Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. O näme? Birinjisi diýýär, ýaňky aýata görä-de, aýaty okady diýýär ilki Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Wal kaziminel gaýza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Şu aýaty okatdy, onuň manysyny düşündirip uratdy diýýär. Ýaňky aýdýan hadysyna şu ýaňky okan aýatymyzy getirip, delil getirip açyklama etdi diýýär Pygamberimiz, açyklap düşündirdi diýýär. Ol adamlar diýip diýýär, eger Allah baýlyk berse baýlygyndan sahy boldular diýýär. Ýok baýlyk däl, Allahu Teala alymlyk, ylym beren bolsa, ylymlaryndan sahy boldular diýýär. Bu birinji görnüşleri olaň diýip aýtdy. Ikilenjisi olar biri zulum etse, oň günäsini geçip bilýärdiler diýýär. Zulm eden adama Allah bagyşlasyn bolýar diýip, gözlerini ýumup, gaharyny ýuwdup bilýän adamlardy diýýär. Üçülenjisi-de ýamanlyk eden adama deň bolman, şo ýamanlyk etse-de baryp şo ýamanlyk eden adama ýagşylyk edip bilýän adamlardy olar diýip aýtdy diýýär Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Şoňa mysal bir gün Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şu üç aýdan häsiýetine de amal edip bilýänligine mysal we şu üç sany eden häsiýetiniň netijesinde käbir alym ýahudylaryň musulman bolanlygyny size düşündireýli. Bir gün Pygamber aleyhisselamyň ýanyna bir bedewi gelýär. Bir Mekgäniň, Medinäniň töwereginde bir oba sanaýmalyjak ilaty bolmaly. Açlyk düşýär. Adamlar-da açlykdan ýaňa sabyrdan, takatdan hiç zat galmaýar, dinlerinden çykyp uratýar. Hany biziň sežde edýän Allahymyz Allah bolýan bolsa, näme üçin bize ýetişenak, näme üçin biz garyp düşdük, näme üçin biz aç diýip, olar Allahdan daş düşüp, dinden çykyp uraýarlar. Muny gelýär bu adam Pygamber Aleyhisselamyň ýanyna gelýär, salamlaşýar, sahabalar bilen salamlaşýar. Ýa Resulallah diýýär, saňa bir diýýär, erbet habarym bar diýýär. Gynanjaňy bilýän, emma gynanjaňy bilsem-de aýtmaly bolýan diýýär. Aýt diýýär. Onda aýtdy diýýär, men plan obanyň ýaşaýjysy diýip aýtdy diýýär. Şo tak meni göz-gulakçy edip belläpdiň, ýa Resulallah. Adamlar biziň obamyza açlyk düşdi, açlyga çydaman dinden çykyp ugradylar diýýär. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem gynandy diýýär. We bir gyra geçip hapa boldy-da oturdy diýýär. Bir gyra geçdi, hapa boldy oturdy diýýär. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme şol wagtda bir ýehudi alym adam hem baý hem alym adam pygamberiň daşyndan şu pygambermikä ýa allaýamyka? Dogrudan hem pygambermikä ýa öz-özünden pygamber diýip ýörmükä diýip şol döwürde pygamberiň geljegini hem bilýärdiler diýýär. Çünki Injilde-de Töwratda-da bar pygamber aleyhisselamyň geljegi. Şu pygamberi synlap ýören Pursadyny tapýar-da pygamberiň ýanyna gelýär. Ýa Muhammedül Emin diýýär. Eý dogruçyl e, Muhammed aleyhisselam diýýär. Indi biz salawat getirýäs, omal ol musulman däl entek. Pygamber hormat bilen salam berse, gamgyn görünýäň, aladaň näme diýip aýtdy diýýär. Pygamberimiz ýaňky bedewiniň düşündiren zadyny düşündirip diýýär, pylan obada meniň ymmatym diýýär, musulmançylykdan, dinden jaýy urapdyrlar, dinden çykyp urapdyrlar, açlygy çydaman sabyrlylyk, sabyrlylygy elden berip diýýär. Hä, diýýär, gynanma diýýär, men kömek edeýin saňa diýip diýýär. Ol ýurduň diýýär, ilaty näçe sanak adamsy bar, şony aýtsaň diýýär, hemem haýsy wagtda olar seni açlykdan çykaryp biljek, haçan sen olara kömek edebiljek wagtyny aýtsaň, şol wagta çenli men olara diýýär, karzyna diýýär, malmydyr, bugdaýmydyr, arpamydyr, hurmamydyr, ir-iýmiş kömek edeýin, azyk-haryt diýip diýýär. Pygamberimiz muny kabul edýär. Beren karzyny beren azyk harytlaryny ýaňky gelen bedewa habar getiren adamyň ýanyna dilewar sahabalar wagyz etmäne dilewar sahabalary sabyr-takatly bolmalydygyny, garyplyk bir Allanyň berýän nygmatydygyny, oňa şükür edebilseň sogaplarynyň känligini düşündirmeklik üçin ugratdy diýýär. Kerweniň öňüne salagadan sahabalar bilen bilelikde. Indi wagt geçýär, bu adam oba barýar, bu işini bitirýär. Wagt gelýär, bergisini bermäne birküç gün galýar pygamberimiz. Karzyna aldy indi muny. Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellemiň bergisini bermeli wagty golaýlan wagtlarydy diýýär, jenazadan gelýärdi diýýär pygamberimiz. Jenazadan gelýärdi diýen ýanyna sahabalar diýýär. Her her git bu duşman bir erbetlik edäýmeli serenjam ol töweregindedi diýýär. Hälki ýahudi gelýär öňlerinden sahabalar hiç hili erbet zat pikir etmeýär. Eger bir aňyrdan bir duşman gelýän bolsa, şu pygamberimize zyýan ýetirer-ow, el galdyrar-ow, gylyç syýrar-ow diýip pikir etseler, onda gala ýaly sahabalar pygamberiň daşyny gurşap alýarlar. Ýöne bu adam bir aý mundan öň ýagşylyk edensoň, karzyna zat kömek, azyk-haryt kömek edensoň, bul adamdan erbetlige garaşmaýarlar-da, arkaýyn bolýarlar. Sahabalar, bu adamda Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem mübarek ýakasyndan tutýar-da, Süzünekledip goýberýär ýere. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ýere düşmänkä, Hezreti Omar haýran galdy diýýär, şatlykda gylyjyny syryp bokurdagyna diretdi diýýär. Aýtdy diýýär, käşgä pygamberimiziň saňa gul haky bolmasady diýýär, bergisi bolmasady diýýär, pygamber aleyhisselam ýere düşmänkä kelläňi ýere towlardym diýip aýtdy diýýär.